Işlemäne giden adam, puly beren adam haýsy söwdany et diýse, şo söwdada işlemeli eken. Düşündiňizmi? Baryp eger-de sen başga söwda edip olam bataýsaň, şo puly sen maňa tölemeli ekeniň. Men eýýäm oň peýdasynda şärik däl. Oň zyýanynda-da şärik däl. Men saňa berdim, maşyn söwda et diýip. A senem baryp erbet neme etdiň, indi oň peýdasynda-da men şärik däl, zyýanynda-da şärik däl. Şoň üçin sen baryp zapças getiräýseň maşyn söwdasyna git diýenden soň. Zapças getiräýseň şundan peýda görseňem özüňki, zyýan görseňem özüňki. E şundan belli bolýar, puly beren adam bilen maslahat edip etmeli eken. Dört pul, bäşinji dereje, bak şo bir pul aýry-aýry manalara bölünip barýar. Birinji bereninde amanatlaýyn berdigim bolýar, ikinji sen işi işe girişip başlanyňda eýýäm saňa şo puly işi saňa tabşyrdygym bolýar, üçünji eger peýda görseň şo pulla şärik bolmak bolýar. Eger-de sen meň aýdanyma ters bir hereket etseň, ol malymy basyp aldygyň bolýar. Bäşinji, Ve bidaatun in şurite kullur ribhi kullur ribhi lil malik. Hajy aga ine men saňa 10 müň dollar pul berýän. Şu pularla-da barda pylan söwdany et. Näme girdeýji galsa-da, girdeýjiň hemmesi-de meňkidir. Diýip bersem, bak pul beren adam girdeýjiň barysy puluň eýesiňkidir diýip şert edip berse, bu eýýäm näme? Aňyr tarapy mugtuna işletmek bolýar. Olam dogry, näme şu wagt bir tanyş bilişiňe, ine dogan şu Şu maşyny ýa pylany söwda etjek bolýan men, sen şu meň söwdamy sen ýöret-de ber, ine puluny berýän, barda näme getirseň girdeýjisi meňki diýseň, olam bolýar diýip sylap etse bolar-da. Bäşinji bu näme? Mugtuny işletmek boldy. Haçan? Peýdanyň hemmesi puly beren adamky diýip şert edilse. Altynjy, Wa kardun in şurita lil mudaribi. Eýýäm bu pul beren pulum karz bolup aýlanýar. Näme girdeýji gelse, girdeýjiň bary seňki bolsun diýip berilse. Indi puly beren adam aňyr tarapa pul berýär. Baryna şu pul seňki bolsun, owa näme girdeýji bolsun özüňki bolsun, bir ýyldan iki ýyldan puluňy getir-de beräý. Diýse, bu näme bolýar? Karz bolýar. Indem karz bolýan bolsa, şo puldan näme girdeýji bolsa-da özi baryp bilse, birden bilip bolmaz, Dubaýa gitdi-de puluny ýitirdi. Ýa aldandy, ýa krizis diýip batdy. Hä? Batybersin, onda meň nämäm, men karz berdim-dä. Men onuň zyýanyny çekmeýän. Gowy düşündikdämi? Näçe boldy? Alty. Ýedilenji şo bir pul. We ijaratun fasidetun in fasadat. Eger-de şu beren zadym peýda şärik diýlen zat, peýda şärige beren zadym başda şu söwdany edenimizde peýda şärigine işleşeýin diýip ikimiz dil bilen şertnama baglaşýar-da, şonda şerigata gelişmeýän, ýagny şerigata gabat gelmeýän derejesinde şert edişen bolsak, şo söwda näme? Bozuk bolýar. Şonuň üçin oňa ijaratun fasidetun, bozuk kireýine bermekdir, kireýine tutmakdyr diýip aýdylýar. Bozuk ijara diýilýär-de, ijara diýilýäni şu wagt men Birini pulum bilen bir adam meselem iş işletmek üçin meselem men öz maşynym bilen ne ile kireý edip berýän şu ijara. Ýa bolmasa men ina öýümi birine kireýine berýän. Şu ijara. Ijara diýmek öz zadyň peýdasyny satmak. Zadyň özüni sataňa, peýdasyny satýaň. Meselem, menden maşynyň üstüne ýük ýükläp getirip, sen ýüküňi bazara düşürip berýän. Görýäňmi, ýüküňi şo bazara getirip bermek bir peýda, şo peýdasyny saňa satýan-da, şoňa pul alýan. Şoňa ijara diýýär. Indi ýaňky peýda şärigine işlemeli söwdany bozuk suratda, şerigata gelişmeýän suratda edäýsek, meselem nähili? Ynha, saňa on müň dollar berýän, näme girdeýji gelse, şonuň gelen girdeýjiniň, meselem, on bölegi meňki, bir bölegi seňki. Ýa bolmasa aslynda girdeýjiniň ýary meňki, ýary seňki diýmek, ýa üçden biri seňki, iki bölegi meňki, ýa üçden iki bölegi seňki, bir bölegi meňki diýmek dogry. Emma meselem gelen girdeýjiniň on bölek bolsa dokuz bölegi meňki, bir bölegi seňki diýseň o bolmaýar, käwagt onça bölek peýda galmaýar-da. Ine şunuň ýaly bir şerigata gelişmeýän görnüşlerde etseň bu söwda näme? Bozuk ijara bolýar. Saňa eýýäm puly kireýine berdigim bolýar. Düşündiňizmi? Bes fela rabha lehu. Ijara fasyda bolýan bolsa, şu iş işleýän adam bar, pul alyp gidip zähmet çekýän adam, oňa peýda ýok. Oňa peýda bolmaýan bolsa, Onda näçe gün şo pulumy alyp gidip iş etdiň? Şu eden işiň bar girdeýjisi meňki bolýa, ýöne senem meň üçin mugt işlemeýäň-ä. Şonuň üçin sen on gün işlediňmi şu puluň üstünde, on bäş gün söwda etdiňmi, şo günleriňi kireý alaýmaly menden. Gündelik kireýiň näçe meselem? Bir adam 10 müň dollarlyk ýüki baryp Dubaýdan getirende, On gün gidýän bolsa şu on günde meselem gününe ýüz manatdan alýarmy adatda? Ýa gününe 200 manatdan alýarmy? Men şo puly töläýmeli. Ýöne näme girdeýji bolsa meňki bolup aýlanýar. Pul beren adamky bolup aýlanýar. Fela ribh fela rabha lehu. Şo iş edýän adama näme peýda bermeliler bolýar. Sebäbi bu bozuk söwda boldy-da. Şonuň üçin ve la yuzadu ala ma şurita hilafen li Muhammed rahimehullahu taala. Indi eger-de şu söwdamyz dogry bolan ýagdaýda ýary seňki, ýary meňki diýip şert edipdik. Munam näme? O şertem bitmedi, bulam bozuk boldy. Düşündiňiz dämi? A bozuk bolan ýagdaýda eger peýda görende sen şondan 1000 dollar peýda görýän bolsaň, olam bozuk bolan ýagdaýda saňa indi kireý bermeli diýdi. Şo kireý 1000 dollardan artykmaç boljak bolsa, şondan 1000 dollardan artykmaç bermeli däl diýýär. Şo 1000 dollara çenli kireý berip bolýar, artykmajyny bermeli däl. Ýöne ýok, 10 günlük kireýiň 500 dollar bolsa, 500 edip beräýmeli. Ýöne Ymam Muhammet rahimahullah diýýär, Ýok, şo adamyň gündelik kireýi näçe bolsa bolsun, şert eden peýdaňdan ýokary geçse-de, geçmese-de şony bermeli diýýär. Ve la yazmanul male fiha kema fis-sahiha. Eger-de şu ýaňky mudarabata peýda şärigine beren meň maýam bar, sermaýam. Sermaýamy saňa bersem, senem dogry suratda baryp söwda etseň, onda-da bataýsaň, gowy diňleýäňizmi? Bataýsaň, şonda iş edýän adam näme? Zyýanyny tölemeliler. Ve la yazmanu. Indi bak ve la yazmanul mala fiha kema fis sahiha. Şu puly işledýän adam näme? Şo puly dogry suratda işletse-de, bozuk suratda işletse-de tölegini Näme, ýitiren ýitgini tölemeli däl eken. Düşündiňizmi? Puly işleýän adamlar. Ha, puly işleýän adam. Işledýänler de işleýän. Ýöne şo işledýän bolup, berýän däl-de. Berýän işledýän bolup. Işleýän aňyr tarap bolýar-da. Hawa. Ine, we bu fasyk muzarabada mal heläk bolsa. Bozuk suratda iş geçirdiň sen, malam asly sermaýa-da heläk bolup aradan gitse, şu puly işleýän adam aňyr tarap dälmi? Hawa. Puly berýän däl-de, puly alan. Şu adam tölegini tölemez. Çünki dogry muzarabada tölemeýşi ýaly. Ve la tasihhu indi muzarabat Haýsy ýagdaýlarda dogry bolýar? Şu haýsy pullar bilen peýda şärigine iş tutunmak, iş edinmek dogry? Ve la tasihhu dogry däl, illa bi malin tasihhu fihi eş-şirke. Özünde şirket dogry bolan mallarda näme? Mudarabet dogry. Indi şirket dogry bolan mal pul bar, gyzyl berseň, kümüş berseň, Pul goýsaň ortada. Düşünýäňiz dälmi? Bes onda men saňa pul berýän, ýa gyzyl berýän, ýa kümüş berýän, gyzyl kümüşem pul-da. Ine şolar ýaly mallarda näme mudarabet dogry. Ine aýdýar-da, Şirket dogrudyr, we ýasihhu bi ba'di malihi we ma fadl diýende, şirket dogry, biri dirhem, o biri dinar bolsa diýýär-de. Onda gyzyl berip işletsem hem dogry saňa, sermaýamyz gyzyl. Ýa sermaýamyz kümüş. Häzirki döwürde sermaýaň näme? Pul ýa dollar. Ine şu zatlarda näme dogry eken? Muzarabat dogry eken. Bir-de dogry boljak bolsa ikinji şerti şo puly men näme işlejek adamyň eline bermek bilen dogry bolýar. Men entäk muň eline pul bermesem o nähili dogry bolsun? Eline gowşurmak bilen dogry bolýar. Bir-de we şuýur rabhy beýnehuma. Peýdasy ikimiziň arasynda paýlaşylmaklygy şerti bilen dogry bolýar. Düşündiňmi? Ine we şuýur rabhy beýnehuma. Ýagny puly beren bilen puly işletjek diýip alan adam şu ikisiniň arasynda peýda peýda gowy dykgat ediň peýda umumy bolmak şerti bilen umumy bolmak şerti diýeni men aýdýan Hajy aga men saňa ine 10 müň dollar berýän näme girdeýji gelse şo girdeýjiden ilki 100 dollaryny men aljak Galan puly, galan dollary ikä böljek. Ýa galan puly üçden iki bölegi seňki, bir bölegi meňki, üçden bir bölegi meňki, iki bölegi seňki diýip, garaz ilki özüme senden artykmaç aljak, galanyny paýlaşjak diýsek dogry däl eken. Düşündiňmi? Meselem, nämä şert etdik? Ýaňy ýokarda ondan biriniň birini sen alarsyň, dokuz bölegini men alaryn diýdik diýdik-ä, o taýda o düşündirişde däl eken-de, näme men ondan birini men, galan dokuzy seňki diýeýin, dokuzdan birini sen al, Neme ondan birini men alaýyn, dokuz bölegi seňki tapawudy ýok. Näçe şert etseň et. Ýöne ilki peýdanyň ujundan pylançasy meňki, şondan galanyny paýlaşaýly diýip şert etseň boljak däl eken-dä. Ine we şuýur rabhi beýnehuma. Şu söwdamyz dogry boljak bolsa, peýda ikimiziň arasynda goşulgy ýagdaýda bolmaly. Maliýesi bile Puly işleýän adamyň arasynda peýda umumy bolmak şerti bilen dogry bolar. Ýagny, meselem, ýarym alyny men alaýyn, ýa üçden birini men alaýyn, galanyny, indi meselem, ýarlaşaýly, ýa üçden birini men, ikisini sen alaýyn diýip, şuň ýaly etse dogry. Emma on dirhemini, 10 müň manadyny ýa on dollaryny ýa ýüz dollaryny ilki men alaýyn, galanyny paýlaşaýly diýseň dogry däl. Näme üçin dogry däl? Çünki sen o on dirhemi ýa ýüz dollaryny sen alandan soň mümkin peýda galmasynlygy mümkin. Bolup bilýär dälmi? Ha bardym söwdany etdim, söwda oňmady, bar galan pul 100 dollar bolsa, onam men alsam, sen boş çykan adam bolarsyň. Garaz ilki pylançasy meňki, galanyny deň paýlaşaýly, galanyny üçden böleýli ýa galanyny eýdeýli beýdeýli diýseň boljak däl eken-dä. Indi men saňa peýda şäherinde men şu puly işlet diýip berdimmi? Berenden soň şu işleýän adam şu pul bilen Nagt söwda-da edip bilýär, nesýe söwda-da edip bolýar, bilýär. Sebäbi söwda diýlende hem nagt hem etmeli bolýar, gerek ýerinde nesýe-de etmeli bolýar. Häzirki döwürde esasan hem näme, köp söwdalar nesýä döndi. Indi bak, men şuňa pylan zat et diýip aýtmadym. Puly berdim, näme işleseň işle, şerigata gabat gelýän bir söwdany et-de işle, isle maşyn getir, isle Zapças getir, isle näme ýöne belli bir iş diýmedim-de. Şonda bu adam şo pul bilen nagytam satyp biler, alyp gelen harydyny. Nesýe-de satyp biler. Ýöne nesýe satanda bir taryhy belli bolan möhlete çenli nesýe satmaly-da. Meselem, nesýe berip goýberdimi harydyny? Bir aýlyk ýa iki aýlyk. Meselem, bir aýlyk ýa iki aýlyk ýa üç aýlyk. Ol on ýyllyň, 20ýyllyň nesýe berýän şuny al-da gidiber diýse bolmaýar. Oglan pul beren adam. Peýda görme niýet bilen saňa pul berdi ahyryn. Senem şo puly aldyňmy, bar-da haryt getir-de bir nagtrak sat. Ýa bir aý adatda bazarda näçeräk nesýe berýärler? Bir aýlaýynmy, iki aýlaýynmy? Senem şo bir aýlaýyn, iki aýlaýyn nesýe berip bilýäň. Ony üç ýyllaýyn, dört ýyllaýyn nesýe berip goýsaň, ondan maýaň puly nesýä gidenden soň söwda ýatar. Gowy düşündiňmi meni? Bir aýda sen nagtyna nesýesine şuňňal satyp bilýän eken şu puly alyp işledýän adam. Bir-de we en ýeşteriýe we ýuwekkile bihime. Men indi şo pul bilen neme pul beren adamym muzaryp diýýärler. Muzaryp adam puly berip şo iş işleýän adam Başga ýerden haryt alanda nesýe-de alyp biler, nagyt-da alyp biler diýýär. Ýa başga birini Bar-da gaýrat et, indi men-ä muňa pul berdim, bulam başga bir dostuna aýdýar, bar-da meň şu puluma nagyt pylança bize haryt getirip ber. Ýa-da nesýe haryt getirip başga birine işini buýrubam bilýär ol adam. Hökman öz etmegi şert däl. Men puly berenden soň muň bir tanyşy bar, bilişi bar, başga birine etdiribem bilýär. We ýusafira we ýubzi'a. We şo pul bilen eline alan pul bilen bu sapara-da gidip bilýär. Sebäbi sapara gitmän ýerli şu taýda söwda etmeli bolsa, Girdeýji kän boljak däl. Şo puly alyp sapara gidip daş ýerlerden harydam getirip bilýär. Bak bir şert bilen, başda näme etseň et pul gazan diýen bolsa. Emma men saňa pul berýän, şu puly diňe Aşgabadyň jygyllygynda işledersiň. Daşary ýurda gideniňi görmäýin diýse bolmaýar. Öňünden şerti bar-da. Öz erkine goýdy, näme etseň et, girdeýji gör, peýdany getir, ikä paýlaşaýyn diýdi-de. Ine, şuň ýaly ýagdaýda sen şo pul bilen näme, safara-da gidip bilýäň, we-ýubziga, sen şo puly başga birine berip haryt getirdip, mugt işledibem bilýäň. Düşündiňmi? Özüň işlemeýäň-de, Menden alan puluňy bir dostuňa berip goýberýäň, bar-da şundan gaýrat et-de Dubaýdan maňa-da bir haryt iber diýip. Olam mugt saňa haryt getirip berýär şo puluňa. Olam dogry. Şu ýerde birje sorag mümkin. Bir adam söwda edip işlejek puly ýok. Bu gapdalyňam adamynyň puly bar. Muňa berjek-de indi ikisi bir-birini tanar. Ortada bir musulman adam kepil durýar, muňa pul alyp berýär. Bularyň gülälewini işläpdir. Ýöne şu ortada duranyňam hakyny berýärler. Bu näme? Berýärler. Ony baş, başda şert etse bolýar. Geljek ädim. Indi men muňa pul berdim. Pul eýesi men. Muňa muzaryp diýýär. Muzaryp diýdigi puly işledýän neme işleýji adam da. Indi bu başga birine bir dostuna pul berýärdi, şu pula bir gaýrat etde maňa haryt urgat diýse, Olam şondan peýda-da gören arsa bolýar. Welew rabbul mali. Şunuň bak mugt işleden adamy pul beren adamyň özi bolsa-da dogry diýýär. Meselem meň pulum kän, özüm söwda edip otyryn. Ýöne öz söwdamdan pulum artykmaç. Onda-da muňa bir on müň dollar pul berýän. Meselem işle, näme girdeýji bolsa deň paýlaşaýyn diýýär. Bolýa diýip işläp otyr. Indi şu sapar men Dubaýa uçup barýan. Ýa Kitaýa ýük almana gidýän. Bu aýdýar gaýrat et ahun aga diýen, şu puluňy 10 müň dollar saňa bereýin, şo taý maňa-da pul ýük, näme haryt ýükle-de goýber diýýär. Men muňam puluny alyp gidýän. Ondan ýöne muň adyna iberýän ýüki. Ondan şo ýük netijede gelse bu peýdasyny näme bu zähmetini bärde bu çekýär. Näme girdeýji bolsa-da Ýaryn ol, ýaryn men al şertimize bagly-da. Görýäňmi, indi meni bir reýs mugt işletdi bu. Şunda-da dogry. Bir zada düşünmeli-dä, puly muňa berenden soň, puluň eýesi iş etmeli dälmikä diýmeli däl. Iş etmek meň borjum däl. Ýöne maňa haýyşt etse, menem mugtuna bolýa getirip bereýin diýsem dogry eken-dä. Ve la tefsudu hiye bihi. Şu biziň peýda şärigine pul berip şuny işletmegim bar. Ine şu bozulmaz. Munuň maňa näme? Mugtuna meni işledeni üçin diýýär. Ha bir reýs ýa iki reýs bir birki gezek ýa on gezek bolsun ýa her gezekde maňa şu puly sen gaýrat etde Dubaýdan ýa Hytaýdan maňa ýük rugat diýip her gezekde meni mugtuna işledip duranlygy sebäpli şu söwdamyz näme etmeýän eken? Bozulmaýan eken. Wa yudi'a Indi görem şu men şuňa peýda şärigine beren pulumda näme işler edip bilýän eken? Birinji, nagtyna söwda edip bilýän, nagt söwda, nesýe söwda etmek dogry, bir. Ikilenç, sen şu pula nagt pul töläp haryt almak. Satyn almak, ýa nesýe haryt almak dogry eken. Üçülenç, nagtyna ýa nesýesine näme, şony başga birine iş buýurmak dogry eken. Üçünji, şo pul bilen sen sapara gitmek dogry eken. Dördünji, başga birini mugtuna işletmek dogry eken. Bäşinji, sen şo pul bilen, şo puly sen amanatlaýyn başga ýerde goýubam bilýäň. We ýudi'a. Başga birine näme amanatlaýyn beribem bilýän. Men-ä saňa peýda şärigine işledip pul berdim. Senem şo puly, meselem, Dubaýa bardyň, üç günden harydyň bitjek, şo pulam özüň gorap saklap biljek däl, bir tanyş-bilşiňe şuny saklap beräý diýip, amanatlaýyn başga birine näme edip bilýäň? Berip bilýäň. Näme üçin bu meseleleri bu taýda aýdýarka diýmegiň mümkin. Men indi saňa pul berenden soň, senem Dubaýa gidip amanatlaýyn bir on gün, 20 gün ýa Türkmenistanyň öz içinde saklap ber diýip, başga birine berseň, ol adamam gowy edip şony saklasa, saklap otyrka-da birden ol adamyň öýi ýandy, ýa öýüne ogry girdi.